Ömrümde şırın ovaz ken veriye. Iqbarlara acıp ovaz dem veriye. Edid arka dağlı, bağlı dövürde, sanlı ulugomlarda ovaz cemleniye. Assalamu alaikum edid vatandaşlar, mehman tomoşaçılar. Hemmemide ma'lum morşal garaşdyr. Baqy tarap Türkmenistan döwletimizde gahman arkadamyň saýasynda Türkmenistan paraqaçylygyň we ynşman watan ýylymyzyň her bir güni toýdur bayramlara şahatlyky wakalara, ajaýyp senelere bagtly, bagtyar portatlary besenýär. Mehmanlar, biz ajaýyp döwürde ýaşaýas. Şeýle ajaýyp döwür, şeýle bagtly döwüri bize gahman arkadamyz peşkeş berdi. Bir ýaşlara okumaga, işlemäge, döretmäge giň mümkinçilikler döretip berýän gahman arkadamyzda şu ajaýyp portatda köp sag bolsun aýdýas. Gahman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, döwletli işlerini kemişe rawaz almagyny tüýsüregimizden arzulap, Türkmen Hawa Teleýylymyna sany ulugam arkaly taýýarlanýan video, argatnaşlar arkaly taýýarlanýan uluganda owadat gepleşigimizin bugünkü täze sanyna başlaýas. Mehman tomoşaçylar, gepleşigimizin bu gerek sanynyň mehmany bilen ýakynan tanyşyp, gyzykly söhbetleri şeýle de kalplara singen ajaýyp aýdymlary dinlemek isleýäňizmi? Onda Türkmen Hawadyna galyň. Uluganda owada tomoşa edin. Mehman ileşler, edil tomoşaçylar, gepleşigimizin bu gerek sanynyň mehmanyny, ýagny sizler ýer gowşan 0500 gyýyp bergimizden SMS-lary nazar alyp gepleşigimizin bu gerek sanynyň mehmany diýarymyzyň ýaş zekili aýdymçylarynyň biri Han Perwanow bilen taýýarlamagy makul bildik. Häzir bolsa sany ulgama mümkinçiliklerinden peýdalanýarsa video argatnaşlar arkaly ulgama Hany argatnaşyga çagyrýas. Han, salamu alaikum. Arman, gowum ýagdaýlaryňyz? Salam, hoş geldi. Bar bolun. Gowmedin-de. Han, biziň Türkmen Hawa Teleýylymyzda sany ulgama arkaly taýýarlanýan ulgamda owadaty gepleşigimizde belki tomoşa edýän bolsaňyz gerek. Ogo maşgalamy bolup tomoşa edýär. Tomoşa edýän bolsaňyz Han, ine mehman iýleşmizden gel gowşan bir näçe SMS-lary nazar alyp gepleşigimizin bugünkü sanyny siz bilen taýýarlamagy makul bildik. Ýagny elbetde sizden bir garşy bolmasaňyz. Atawul hoş geldin. Menem sağa narykleme bilen täze aýdynyň üstünde bir haliplerden girip kalan aýdymlary bir işläp oturduk şu an. Onda egerde siz taýyny bolsaňyz gepleşige başlaýa bermeli. Onda gepleşigimizde sizi hoş gördük diýäs. Ogo ilk bilen men şu gepleşikde görmek isläp SMS öýlen dinleýijilerime köp sag bolsun aýdýan. Bize öz aýdymlarymyzy dinleýijilerimize tele radio ýylynyň üstünden ýerine ýetirmäge giň mümkinçilikler döretip berýän üçin gahryman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Gahryman arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ýyl urtbäkli, beýik tutma işleri, elmydamary waşlyklary wesen. Aýdym aýdar saçlar Qara dinleýijilerimizin gowuny tapjak aýdymlar bilen halkymyza begendirip, şu gepleşigimiz bilen halkymyzy begendirip ýa. Elbetde, Han, bizem ol aýdymlary mehman dinleýijilerimiz bilen birlikde uluq höwes bilen dinlärsiz. Ýöne aýdym sada geçmeden öňürtüp, eger garşy bolmasaňyz SMS arkaly mehman tomoşaçylarymyzdan gelip gowşan sowallary hemde öz taýýarlan sowallarymyzy size ýetirmek isleýär. Ul höwes bilen başardygyňdan soraglary jogap berer. Häzir men şunu bir gow görnür ýa ýerleşdireyim, ondan dowam edýär gepleşigi. Berekellah, onda gaty gowy. İlki bilen size ýetirjek sowalymat Han şeýle. Siziň dürüjlükdäki esasy ilham çeşmeňiz näme? Şeýle gahryman arkadamyzyň bize döretip beren mümkinçilikleri şeýle bir ajaýyp watanymyz, bedew barlygyny öňgären watan bilen bir joşuny, bir hasam bir işlemäge döretmäge bir hasam bir hyjul dähmet çekmäge ul mümkinçilikler ödýär. Amsal üçin Agmermerden paýtagtyny göýüp aşgalar görelýär. Gahryman arkadamyzyň taýtaglar bilen göýüp paýtagtymyza medeniýet şäherçedi Aýyp şäherçedi gurulmaga berilýän bulan toplumlaryň jaýlary başga-da bir näçe binalar tapgyrlaýyn gurulýar, ulanmaga berilýär. Şäher bilen işe tarap ýören ajaýyp şaý ýollary, göýül binalary gözüm düşýär. Bizim şol ýollaryň her bir ädibini, her bir menzilini görýän bagtyar fursatlarynyň öýde bir duruşuna bir aýdym, duruşuna bir hekaýa. Hem şolary bagtyarlyk güýsüni uwanyp täze ýeterler döretmäge, şu gahryman arkadamyz şu ajaýyplyklaryny wasp etmäge aýdymlaryň üstünden çalyşýar. Berekellah Han, indi gepleşigimizi elbetde ýene-de söhbetler arkaly dowam edýär. Şu sungy dünýäsinde öz-özüni kämilleşdirmek
zerurmy sizin pikiriňizçe? O elbette özüň kämilleşdirmek zerur. Her bir öz edin işini özüň barlygyny içirmeli pikir edýän mene. Elbette, her bir dörüzülük işgäri, her bir suňat işgäri, her bir ädimle özüni kämilleşdirmeli, her bir ädimle özüni ýonyp durmaly diýilýär. Han, mümkin bolsa gepleşigimizi Aydym bilen dowam edäýeli. Ulugos bilen. Berekallah Han, inni gepleşigimizi elbette ýene-de söhbet teşkar kal dowam edýäs. Han, siziň pikiriňizçe Aydym şeýiniň esasy borçlary näme? Aydym şeýin borç gözellik döretmek. Gözellik bolsa halka ruh berenlik berýär. Täze sepkitleri, üsüşleri, beýik maksatlara ymtyrylýar. Şoň üçin gözellik döretmek bolsa döwrüň talabyny duýup bilýän, durmuşyň gazanyna gaýnaýan aydymçylara başarylýar. Şoň üçin suňa diýişgäri näse bekin bolsa da durmuşdan öňe bolmaly. Elbette alaşan her bir Aydym şeýiniň borçy gözellik döretmek. Täze siziň belleşiňiz ýalyhan gözellik adamlara ruhy lezzet berýär. Täze bir zähmet ýeňişlerine ugup durýar.
Han, inni şeýlerek bir sowal bilen ýüzlenmek isleýäs. Sizin has gowy görüp, lezzet alyp ýerine ýetirýän söýgü aýdymyňyz haýsy? O hoş geldi. Yan yakından sağlam dostlarımız bilen bir tane estrada aydımını işledik. İlkinci safaramne häzir gitleşiňizde, sizin gitleşiňizde ýerine ýetirip bereli. Belki halkymyzyň hem göwünden turur. Dinleýijilerimiz kän estrada aydymyny ýerine ýetirýän gabat gelmeseler hem ilkinji gelip şu ulganda waz gitleşigine şol aydym ýerine ýetirip bereň başardygymdan. Gelonno, häzir gitleşiňizi elbetde mehman iýleşemizem. Sizden bir ajaýyp aydymlara garaşan bolsa gerek. Şol aydym bilen dowam edäýeli. Ul howes bilen. Mehirli gülürümü bağladın, benim özvenimi sayladın. Ay sana sen kim haladın? Söveripdin ömrüm boyu söyörün seni. Dibini yalnız koyup gittinle meni. Ütkömüğün neme bolly ay sebebi? Ya menim has getir söydüm seni. Ah söyledim mi söylemem seni. Görmedim mi söyleyecek olsam meni veli. Neme yalan sözüm bilin anlayan beni. Katağır derdi koydum dolanmayın mi? Söyleyen deyip neme söyledim. Mehirli gülürümü bağladım, benim özvenimi sayladın. Ay sana sen kim haladın? Söyleyen deyip neme söyledim. Mehirli gülürümü bağladım, benim özvenimi sayladın. Ay sana sen kim haladın? Ah söylemedim mi söylemem seni. Görmedim mi söyleyecek olsam meni veli. Neme yalan sözüm bilin anlayan beni. Katağır derdi koydum dolanmayın mi? Söyleyen deyip neme söyledim. Mehirli gülürümü bağladım, benim özvenimi sayladın. Ay sana sen kim haladın? Söyleyen deyip neme söyledim. Mehirli gülürümü bağladım, benim özvenimi sayladın. Ay sana sen kim haladın? Han, ýerine ýetirip beren ajaýyp bir söýgü aýdymyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Elbetde gepleşigimiz bolsa söhbetleşik arkaly dowam edýäs. Han, hakyňyzyň sungut işgäri bolmagy, bir daş töwereňizi, bir näçe görnükli halipalaryň gurşap almagy siziň dürüjlüğiňize oňyň täsirini ýetirdimi? O elbette halipalardan diýsen köp zada öwrenýär. Gal versede öýde öz hakym halipalar versede, okany okuru, okujaýymda da bir näçe halipalardan bilim aldım. Aydym sagyň inçe tilsimlerini öwrendim. Dutar fawralyny çalmany öwrendim. Şol dutar fawralyny da aydym ýerine ýetirmäni öwrendim. Maýa Kulýadyň Aktürkmenli konserwatoriýasyna ustad halipalar dehmet çekke. Şol ýerde aydym sagyň inçe tilsimlerini bir näçe halipalardan öwrendim. Gal versede bolmaýan ýerlem öýde öz hakym halipalar edip şol aydymlar hakym bir kämil görnüşini
yoýmazdan ýerine ýetirmäge bir maň ul mümkinçilik boldy da. Berekella han. Ine Gahryman arkadamyň saýasynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe halipa şagirdligi aýratym bir ulu üns berilýärde. Ine gadymy döwürlerde de halipalaryň öz şagirdlerinden eden esasy talaplary siziň pikiriňizçe haýsylar bolupdyr? Olar öz şäherlerinden esasy arapça pek ahlakly bolmagy bir talep edipdirler diýip halifalardan eşitýär. Şeýle de bagtyrlygy, töwekkülligi talep edipdirler. Galyp berse de bir bagş bolma, ýagşy bol diýip adam kärsilinden bir has ýokary bolmagyny ünnäpdirler. Şeýle hem olary sunat ýolyny urukdyrypdyrlar. Ine siziň halipaňyz, ýagny kakyňyz sizden şeýle talaplar edýärmi? O şeýle kakyňyz diýdiň önüne özüm belli az garaşana gelýär. Aho Hitler. Fiir bak, çıkýar men turgunda şu şunlaqay erişdim diýär. O kakyna şuwat Türkmen wagt bilen ulgunda wagt gitmesin ýa götürdüne. Ha şey diýdine, burra turgunda şu şunlaqay başlatyp mene gaýdyrdy moşgel. Gaty gowy edipsiňiz, Pelwan aga. Salamu alaykum. Arma görüň. Gowy ýagdaýlaryňyz? Gowy tabyny gowmadymy da marma görüň. Howa, Pelwan aga. Gahryman arkadamyzyň döretip berýän giň mümkinçiliklerinden esaslanyp bizim Türkmen owazyna video aratmaş arkaly ulgamda owazatdy gepleşigini taýýarlaýar. Gaty gowy şey diýär, hoş geldine. Gahryman arkadamyzyň döretip berýän mümkinçilikleri esasynda Tanrı ulgam ýurdumyzda giň germeýe bolýar. Sizlerle pursatda gepleşik ýagrada oturmaly. Şeýdem näme öz şäherlerimiz dinleýijilerimize şeýdip aýdymlary getirip durýar. Pelwan aga, egerde mümkin bolsa sizin bir pursatda gepleşigimize goşulsaňyz, gepleşigimize myhmany bolsaňyz diýseň hoşa bolardyk. Size hem bir näçe sowalarymyz bardy mümkin bolsa. Ulu hewetden hoş geldi. Sowalarymyza başardymda jogap bereýin. Pelwan aga, ine perdentleriňiziň sizin kesimiňizi ýagny aýdymsa sunugatyňyzy dowam edýänligi elbetde sizi hem buýsundurýan bolsa gerek. Şular dogrusyna söhbetimizi dowam edäýsek. Gahryman arkadaşym saýalyny halipa şäherdi görmede giň ýol açyl. Elbetde näme sizin aýdyşyňyzy ýalyp berdiňiz şu öz sunugymyzy aýdymsa dowam edýän üçin biz bagtly sunugy işgäri Türkmen dutar gazarmadan belli sunugymy dowran söýügi bizim özümizde bolşumyzy ýa çağıramyzy ýa dowam etip bolýan men bu işini. Dogry bilýäňiz, Pelwan aga, arzularyňyz hasyr bolsun. Gahryman arkadamyň saýasynda dogrudan halipa şägirdligi aýdymsa giň bir ýol açylýarda, şeýle ajaýyp portatda biz hem ýaş sunugy işgär ýokmuny, dörjülük işgär ýokmuny Gahryman arkadamyda biz ýaşlara şeýle bir giň mümkinçilikler döretip berýänligi üçin köp sag bolsun aýdýar. Gahryman arkadamynyň janynyň sag, ömrüniň uzak, döwletli işlerini hemişe rawat bolmagyny ýene bu ýola tüýsüregimizden arzuw edýär. Ine Pelwan aga, dörjülük bilen baglanşykly işlerde öz şägirdleriňize, ýagny perdentleriňize nähili maslahatlar berýäňiz? Adam kärçilik, halkyma ilmi bilen agda bir atnaşykda bolup, ula kişa hormat bolup, öz kesine kärime olpary bolup, ilmi ona hyzmat etmek, ata halipalamyň arzuwy dile bolupdyr. Şu halipalam gelýän ak ýoluny, arzuwyny bir durmuşda, sunugat ýaramyny ulul üstünlikler bilen halkyna ilmi gunumy mehman kadamy hyzmat etdi. Ben ata hökümünde de öz şäherlerime, halipa hökümünde de ullukan arzuw. Şulatlar näme adam ýaşady, şulatlar adam galkındyrýar. Ine Pelwan aga, ine sportatda bize serde oturan mehman iyileşmemiz bilen bir ýürek arzuwlaryňyzdan paýlaşaýsaňyz. Sag bolun, menen bir adamdan bütün maşgalamyz ardy, Türkmen we telam ardy dörjüli işgärlerine. Şular ýaly bizim bir başgalamyzda ardy bir sunatymyzy ýöredýän ýaşamyzda şäherlerime döredip şuňaly fiilap berenler köp sagwardymaýdýar. Pursatdan beýler näme şular ýaly ajaýyp gepleşikler taýinlap ilmide günümizde telamyzy getirmäne giň ýol açyp berýän Gahryman, mehman arkadamyda öz adamyň bütün agyr maşgalamyny köp sagwardymaýdýar. Mehman arkadam jan sagwar. Bizim Türkmen sunugyny başardymyzdan ilmimiň günümizde watanymyň toýuna hyzmatyna boraly. Köp sagwar. Pelwan aga, ine gepleşigimiziň şu ýerine bir halipa şägirdlik dogrusyna da bir söz açyldy. Mümkin bolsa mehman dinleýijilerimiz edip tomoşaçylarymyzdan garaşýan bolsa gerek. Halipa şägird bolup bir bilelikde aýdym ýerine ýetirip berýäňiz. Bir de bir mehruan leyli gerektir deyip bir döwlet ýarkyp diýen şahyny aýdýan aýdym bar. Şekul aýdymlardan biri. Eger näme mümkin bolsa hali bir şäher bolsa iýleşende ýetirip berýär.
Bize bir mehriman leylik gerektir. Buğdayren olsun aktan ey aradan ey. Yüzü dilli hoşluvanı gerektir. Gayratı ken olsun isteşe dille. Kara gülfi olsun akıdı dalla. Yaxşı atı yaxşı yine görünlüyük. Yema yengetinle boğul gerektir. Yapmayı din balsın gözü ak bolsun. Balaman makadı doğun tap bolsun ey. Yemme ben kılaktan senede tap bolsun ey. Yemma bedine şaşayını gerektir. Minnavay, vahidavay. Santa yüzüm tutar men kabul etsem şirin zaman geçer mi? Yar kadem koysun karşı üstüne göter meni. Didemin üzerine olup gerektir. Kadem koydum Başüstüne Götermin Didemin üstünün yolu gerektir. Söylem bana, bar ya divayday, o mu bar ya? Bar bana. Hoş geldin. Benim gitmeli oldum, çağır yarın. Pelwan ağa, köp sağ olun gepleşigimizde gatnaşanlygyňyz üçin gahrman arkadagly ýurdumyzda elmedama toy bayramlarymyzda mahmal owalyňyz belende ýanglansyn. Alyp barýan halipa şagirdlik ýoluňyzda mundan beýlegem ul üstünlikleri tüýsüregimizden ardy edýäs. Köp sağ olun. Oğlumlar devam ediverim. Inni han gepleşigimizi dowam ederi. Ine edir şu pursatda ödüňizi ulu bir bayramçylyk konsertine ýaly gödüňize getirip görüň. Giden bir mereke sizin aýdymlygyňy dinläp otur diýeli. Şol merekeniň goýuny götermek maksady bilen siz haýsy aýdymy ýerine ýetirediňiz? Hoş geldi. Elbette halipalan ýerine ýetiren döredin aýdymlary biz şäherlere bir ýerine ýetirmek şol kämil görünüşini halka ýetirmek bir öňümizde hasam bir ul bir borçlukdur. Bizim şolar ýaly ul ajaýyp sahnalarda bir Türkmen halk aýdymlaryny bir halipalardan miras kalan aýdymlary ýerine ýetirmeli bolsa hasam bir çekuli bir halkyň bir behştaýyn näder kädip bir garaşýan bir çekuli tümsüm aýdymlarynyň birini ýerine ýetirmek özüme maksat ederdim. Gelin onda han gepleşigimizi elbette şol aýdym bilen dowam edäýeli. Nähil görýäňiz? Ul höwes bilen şu ýerde halipalarymyzdan miras kalan Maktumul Garif halipamyzyň bir dutar fazlalyny ýerine ýetirip estrada görnüşini de Ustad halipalarymyz ýerine ýetirdi. Şol aýdymam başardymdan menem asadanlar, oglunlar bilen bir
başardığımdan istirade görmüşüni yerine getirip beräýin. Onu mehman tomoşaçylar, edi vatandaşlar bizden daşlaşmaň. Türkmen owa teleýaýlymyna ulgamda owadaty gepleşigimizde biziň Zekin aýdymçymyz Xan Perwanow aýdym aýdýa dinleýän dynjalyň lezzet alan. Şugilli dağların nari, kimana yetenler almadı nari, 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 nari. Dönül başını asfaletini fari, atadına panadın dağlara, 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 dağlara. Yıkıp kalalarını kendim boş holli Balaları bir yuvarla yaşadı balkon devran öttü diyen dağlara dağlara Devlet yardın nisi devranlar sürdüm dünyada yakşını geldim devirdim Yoluna oturdum kervanın ırdıma Bartın devran öttü diğlay Ey dağları Vay dağlara bay dağlara Ay baldan devran öttü diğin dağlara Vay dağlara bay dağlara Bardan devran öttü diğin dağlara Bardan devran öttü diğin dağlara Vay dağlara bay dağlara Xan öz sadanlardan bilen ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymyň üçin köp sag bolsun aýdýas. Elbetde biz gepleşigimizi söhbetleşik arkaly mehman iýleşmeden gelip goşan sowallar bilen dowam edýäs. Xan, siziň pikiriňizçe üstünlügi şowluk bilen ýetilýärmi ýa ýergensiz zähmetiň netijesine ýetilýärmi? Bu wagtda şowlugyň hiç ýyl daxly ýok. Men pikirimçe üstünlügi ýergensiz çekilen zähmetiň üstüne ýetip bolýar. Elbetde çekseň zähmet ýagar rehnet diýilýär. Ine Xan, mehman tomoşaçylarymyzdan sowal gelip gowuşdy. Siz şularyň haýsyna fiýahat etmegi gowy görýäňiz. Dikşordamy ýa-da avtologda? Şolaryň ikisinde de fiýahat etmegi öýde boş bir lezzeti bar. Özüm marada aýtsam dostlarlarym bilen üýüşip vilayetlara
gedelinjek demede avtologda gitmegi özüm gowur ýa. Sebäbi gülüşip degişip bir şatlanmaga pursat berýär. Galy berse de Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen ýokary tezlikli avtolog ýollar hem gurulyp ulanmaga berildi. Aşgabat Türkmenabat ýokary tezlikli avtolog ýolunyň Aşgabat tejen aralygy bir açylyp ulanmaga berilmegem halkymyza bir muň aýdyň mysal bolup dur. Şeýle gözel ýollarda gedelinjek gitmegiň lezzeti hem başga bolýar. Inehan, dogry belleýän. Gahrman arkadaşymyň saýasynda ýurdumyzda ýokary tezlikli avtolog ýollarym açylyp ulanmagy berilen hemme jämiz bir şaýat bolduk. Aşgabat Türkmenabat ýokary tezlikli avtolog ýolunyň Aşgabat tejen aralygynyň açylyp halkymyza sowgat berilmegi bizi diýseň begendirdi. Han, mümkin bolsa gepleşigimizi Aydym bilen dowam edäýeli. Ulhugus bilen. Ona mehman iýleşler, edi tomaşaçylar gepleşigimizi Han Perwanowyň ýerine ýetirmegine ajaýyp Aydym Fazar bilen dowam edýäs. Diňleň diň zalaň. Lezzet aran. Seni görsem ida gayda bilemem. Seyvi oyun derler düşünün şama. Seni görsem ida gayda bilemem. Yan yan men oduňa anar geregim. Yan yan men oduňa anar geregim. Yüreğimiň zaryn ayda bilemem. Seni görsem ida gayda bilemem. Bardım seni sorap, senin iyiliğinden, oğudan sen sonap, ehli gıylardan. Bardım seni sorap, senin iyiliğinden, oğudan sen sonap, ehli gıylardan. Aşık oğlan koyar bunu nedimden. Aşık oğlan koyar bunu nedimden. Süyünüm nedimden, ayda bilemem. Seni görsem ida gayda bilemem. Yada sanıp hayran nerede bilbilini, aylanıp taşından sevdim bilsin gülü. Yada sanıp hayran nerede bilbilini, aylanıp taşından sevdim bilsin gülü. Kadar gülüm selvim sen kimin yarı? Kadar gülüm selvim sen kimin yarı? Özgenin yarımı ayda bilemem. Seni görsem ida gayda bilemem. Özgenin yarımı ayda bilemem. Seni görsem ida gayda bilemem. Han, ýerine ýetirip beren ajaýyp Aydymga üçin köp sag bolsun aýdýas. Gepleşigimiz bolsa, mehman iýleşmeden gel goşun sowallar bilen, ýagny söhbetleşik arkaly dowam edýäs. Insan üçin durmuşda iň bir wajyp bolan zatlar nämeler diýip pikir edýäňiz? İnsan üçin ýetmäge gerekli zatlaryň biri ilkden jan saglyk, bir maşgalaň, awatlygy, ýurdumyzyň parahatlygy, adamyň bir öňüne goýan maksatlaryny ýetmek üçin işinäki üstünlikler diýip pikir edýär. Berekallah han. Şu Aydym men sesimiň mümkinçiliklerini dolu açyk görkezýär diýip hasaplayan Aydymlaryňyz barmy? Hoş geldi. Halipelerden miras kalan bir näçe halk aydymlary bar, ýerine ýetiren aydymlary bar. Şolardan bir hasam bir çekuli, tilsimli, öwrümler kän gaýnawly aydymlar bar. Olardan ak bulmaralma, büdebilmenli, ýar gyrmyza gelip bir gara şolar ýaly bir halipeler bize miras goýup bir kämil aydymlar bar. Şol aydymlary ýerine ýetirende bir çekul tarapyndan hem seredende ýa bir tilsimler bilen gaýnawlary, jukkullar bilen seredende de bir behşujaýlaryň şeýdäpdir diýip bir halk bir özüne çekip biläjek bir öwrümler bar da şol aydymlary ýerine ýetirende bir öz başaryň kuýumy görkezip berim kan diýip pikir edýän. Hawa gepleşigimiz şu ýerine bir halipelerden bir miras kalan aydymlary
ýylyň 2 tane ýerine ýetirip bereýin. Belki dinleýijilerimizden göwünden turar. Husnundan şüklü alır Husnundan ay şüklü alır Hayran kalıp sülvölüğü Gül keşfim hoşmi alır Bir bakışta sülvölüğü Öldürü daş del gayadan Suğa gelirler bayırdan Feykel badanla yodudun Hayran kalım sülvölüğü Hayran kalım sülvölüğü Sülvölüğü, sımırlığı, gerkezliği, dayvalığı Suğa gelir sülvölüğü Armanımın sözleşmedim Ya olmanla vızışmedim Hiç olmanla vızışmedim Ey pınhan yerde dıylaşmadım Min ataşta sülvölüğü Delilimi bulup beni Vah delilimi bulup beni Döndüm dünyada döndüm Pırağımın yanıp koydu Minni deyip sülvölüğü Kara gözledin dostuma Anan dönüyün başına On tekil donun yaşına Min uğulyan sülvölüğü Min uğulyan sülvölüğü Sülvölüğü Sımırlığı Gerkerliği Daynalığı Suğa gelir sülvölüğü Vaktan yerde dıylaşmadım Min ataşta sülvölüğü Sülvölüğü, sımırlığı, gerkezliği, daynalığı Suğa gelir sülvölüğü Sülvölüğü, sımırlığı, gerkezliği, daynalığı Suğa gelir sülvölüğü Suğa gelir sülvölüğü Suğa gelir sülvölüğü Ah yarey Hoşval gelin hoş oldum Oh hoşval gelin hoş oldum Hoşnu şalı ay bibim Almayana gül yüzüm Yadlı şalı ay bibim Bile bunun güllerim dim Yadlı şalı ay bibim Ey almayana gül yüzüm Durmaz aman ay bibi Ey keremli padişah Ey keremli padişahım hırmatına min bindi Ayrılmanım kapından Çünkü canım var dendi Ey otur derdim var Onun dirmanı sendi Ey Allah
Kararim dim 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 Kullum avara bibi Salam gönderdim yel yetirmez salami Kahve felek şark edin Aşım minin min avim Boy biri Seni görmesem doğur damarda ganim Bir yatıma baş koyayım Girsek bağa Vah girsek bağa Ay bibi Boy bibi Günne günne görürdüm Bugün seni görmedim Kaçtı ileriden vurmaz Oturmadım turmadım Elini yakşı deyip Sensiz yeke kalmadım Ay mezun kimi söyledi Kullum avara biri Yatığa baş koyayım Girdim bağa ay biri Han, arzular insan durmuşyny gözelleşdirýän hyýaly güýç hasaplanýar. Elbetde şoňa laýyklykda insan kalyby arzusyz bolmaýar. Indi söhbetleşigimiziň ahyryna öz arzularyňyzy biz bilen paýlaşaýsaňyz. Menem şu portatda bir ýaş medeni fonu diýşärlerine döredip beren mümkinçilikler üçin gahryman arkadamyzda tüýsüründen sag bolsun aýdan, edid arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun. Biz ýaş medeni fonu diýşärlerin geljekde de gahryman arkadamyzyň bile döredip beren mümkinçiliklerini peýdalanyp Asan ulgam arkaly bir näçe gepleşikler taýýarlap şeýlede teleýiliniň usulen halkymyza hyzmat edip gahryman arkadamyza şu alyp baran işlerini aýdymlaryny usulen beýan edip bir halkymyza gahryman arkadamyza hyzmat etjegine şu produkta inanýan gahryman arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, iýil urt bähli bek tümni işleri el müdamary waşyklar wetsensin. Sag bolun, arzularyňyz hasyr bolsun. Sunugat ärimine üstünlükli menziller el müdama kemraňyz bolsun. Mehman iýleşler, edil tomoşaçylar. Ine şunun bilen Türkmen owa terýaýlymynyň taýýarlanýan ulgamda owa zaty gepleşigimiziň bu gedek sanyny geçir gutarýas. Biz siziň kerbiýeligiňize berik jan saglygyny, maşgalawadançylygyny, ýurda awatlygyny tüýsürigimizden arzuw edýäs. Gahryman arkadamyzyň saýasynda görjegiňiz diňe gowluk bolsun. Bizi şeýle işletli zamana ýetiren gahryman arkadamyza köp sag bolsunlar aýdýas. Gahryman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, döwlet işlerini kemişe rawaz almagyny tüýsürigimizden arzuw edýäs. Ýene de ýaýrymda görüşýänçek hoş sag bolun. Ömür baqy teşlegäkim yürekdäki aýdyn watan kalbymda
bakışını ıhlasın Durkum bilin süydüm vatan Gadim yettin ayda şehrim Kanımı da senin tehmin İnimdin son yeni mehrin Dinitini duydum vatan Beş vilayet kurşaplaşım Bir yere cimritti başım Onur bak baktın kuşum Toprağın uğur çaydın vatan Beş vilayet kurşaplaşım Arkada cimritti başım Onur bak baktın kuşum Toprağın uğur çaydın vatan Oyunu bağlar yankayar Halkın midemiz bağıtayar Baykasın şayar arkada Ak yolları aydın vatan Oğul korkut torul bilin Şangadanın doğumun bilin Bugün lider oğlum bilin Kanatını yaydın vatan Beş vilayet kurşaplaşım Bir yere cimritti başım Onur bak baktın kuşum Toprağın uğur çaydın vatan Beş vilayet kurşaplaşım Arkada cimritti başım Onur bak baktın kuşum Toprağın uğur çaydın vatan Beş vilayet kurşaplaşım Bir yere cimritti başım Onur bak baktın kuşum Toprağın uğur çaydın vatan Beş vilayet kurşaplaşım Arkada cimritti başım Onur bak baktın kuşum Toprağın uğur çaydın vatan